Men salamlaşlar men Türkmen Leydat kanalımın yeni bir gıdıklı videosuna hoş geldiniz. İlleşler eger siz bilýän bolsaňyz köpden bäri men video goýmadym YouTube kanalyma. Bugun ýöretesi üçin bir gıdıklı video düşüresim gelýär. İlleşler meniň şuňky videom temasy Amerikanyň minuslary. Eger siz bilýän bolsaňyz Amerika dünýäniň hemme kunjagyndan ýaşamana, ýa bolmasa işlemene adamlar gelýär. Ýöne olar, ol immigrantlar Amerikanyň minuslaryny bilenoklar. Gelin adır Amerikanyň nähil minuslary barkam, nähil minuslar barada bilmeli. Şol barada men şol videomda size beýtkäçe görünmerjek. İlleşler men size Amerikanyň minuslary barada aýtjak birinji zadym Amerikada parkoko, ýani maşyny ulangydy parkoko etmek kıyın sebäbi esasan hem ulubur şäherlerden. Şu parkoko goýan ýeriňe hem ýani maşynyň parkoko eden ýeriňe pul tölemeli her sagadyna. Meselem ulu şäherde ýani Chicago'da, downtown Chicago'da her sagadyna paşdy ýalňyşmasam $12 tölemeli her sagadyna. Käbir ýerlerde ondan köpräk hem bolýar. Eger siz şol tölemeseňiz siziň maşynyňyzy ýani almaklar ahmal ýawnsa size polisiýa ştraf ýazmaklarga takman. Şonuň üçin siz ulu şäherde parkoko edeniňizde şol daşturuňyzdaki saýnlara ünslerin. İlleşler eger siz bilýän bolsaňyz, ýani Amerikanyň kinolaryny da görýänsiňiz, Amerikada üýsiz adamlar gaty köp. Ýani şol her aýda tölemeli, jaýyň tölewa, maşynyň tölewa, hemen beýleki birnäçe ätýaşlandyryş, saglyk tölegleri we şolary köp adamlar töläp bilmän soň üýsiz bolup daşarda ýaşaýarlar. Täze olar daşarda ýaşasalar, olar hiç ýerek nalog tölemenden, hiç ýerek pul tölemenden şolara iş tapmam kıyın olan soň şeýdip olar daşarda ýani ýaşap başlaýarlar. İlleşler size Amerika barada aýtjak üçinji minusum hem telefon hyzmatlary gaty gymmat berdi. Ýani her mysal üçin her adamyň öýünde hökümet soratda Wi-Fi bar. Ol Wi-Fi $70 töleýän mene her aýda Wi-Fi'siz hem ýaşap bolýar ýöne. Şu wagt hem karantin sebäpli hemmedat online geçen soň ýani produktlar hemmedatlar online bolan soň Wi-Fi bolmasa telefonnaky internet haýal işleýär. Şonuň üçin Amerikada hem Wi-Fi $70 tölemeli hem de öz internetiňe ýani telefonyň hyzmatlaryna ýani telefon hyzmatlaryna hem daşyndan tölemeli. İlleşler men aýtjak Amerikadaky 4-nji minuslaryň biri hem eň esasy zatlaryň biri bolan saglyk ätýaşlandyryşy. Ýani bu saglyk ätýaşlandyrylşy Amerikanyň hemme raýatlaryna bar. Eger şol saglyk ätýaşlandyryşyň ýok bolsa, meselem bir sebäp bilen hassahana barsaňyz onda size ulmaçörde pul töledirler. Şoň üçin şol saglyk ätýaşlandyrışyňyzy her aýda ýa-bolmasa her hepde hassahana gitmeseňiz hem siz her aýda tölemeli. On her türlü görnüşler bolýar, ýani $250'dan $1000, $2000 çenli şol saglyk ätýaşlandyryşyň bahalar bolýar. Amerikanyň minuslarynyň 5-nji hem tax. Ýani bu nalog. Amerikada hiç bir harit nalogsyz satylanok. Ol naloglaryň her türlü görnüşleri bar. Meselem siz mysal üçin bir markete baryp ýa dükana baryp bir zat aljak bolsaňyz şol ýerde şol şäheriň nalogyny goýýarlar. Ikinji bilen her ýylla bir gedek aýlyk alýanyňyz üçin siz hökümetten nalog tölemeli. İlleşler Amerika diýilene ilk bilen men gözüm gelýän zat fast food. Ýani Amerikada fast food restoranlary her ýerde bar. Ýani bir köçede hemme fast foodlaryň görnüşleri var. Şonuň üçin Amerikada organik produktlary tapmak birazajyk kynrak. Dogry hemme dükanlarda da organik diýip satylýar ýöne has dogrusy bir firma gidip alsaňyz has bolýar, hem birazajyk amatlyrak bolýar. Men eşitdim şu men ýaşaýan ýerimin golaýyna firmalarda hepde ikide satylýar diýip eşitdim, ýöne ente gidip göremem. Eger gitsem ýöretjek siz üçin video düşürýän ýerleşler. Size Amerika baradaky aýtjak 7-nji minuslaryň biri hem Amerikada okuk gaty gymmat. Amerikada gelip okamak ol gaty gymmada düşýär. Ingolsy Amerikada esasen näme etýärler? Ýani daşary ýurtda okaýarlar, sonra
Amerika gelip Amerikada egzamin tapşyrýarlar. Şol egzaminden geçip hem Amerikada işleýärler. Şonu etden has amatly bolýar. Yani Amerikada her alýan sapaňa ulubur möçürde pul tölemeli. Eger siz Amerikan bir ştatynyň ulubur şäherine ýaşaýan bolsaňyz, ol ýerde köp transport bolýar. Ol ýerde köp ýani gatnaýan transportlar bolansa size maşyn sürmek hukman däl. Yani eger maşyn sürseňiz gowy ýöne, eger ýagdaýyňyz ýok bolsa, kösenmersiňiz diýjek bolýan. Şol ulu şäherlerde ýaşasaňyz, eger şäherden birazjyk daşrakda ýaşasaňyz, onu size ulu hukman gerek. Sebäbi transport kämir gatnanok. Transport kämir gatnanok edil şäherdäki ýaly. Şonuň üçin kösenmersiňiz ýaly arzanragam bolsa bir ulu alsaňyz özüňiz üçin has gowy. Amerika barada aýtjak soňky minuslarynyň biri hem çeýbi. Yani Amerikanyň hemme restoranlaryna 10%dan başlap 25% çenni çeýbi tölemeli. Şoň üçin Amerikada köp fast food restoranlar bar. Sebäbi siz ol ýerde çeýbi tölemenler, eger siz töläsiňiz bolsa töläp bilýäňiz ýöne hukman däl eger töläsiňiz gelmese. Ýöne restoranlara barsaňyz, eýýän sizin şu zakaz edeňizden soň, ýani size çeýe getirenlerden soň, eýýän şol zakatyň aşagyna eden zakatyňyzyň üstüne şol çeýbi belli bir prosentini hem goşup size berýärler. Ýöne köp restoranlarda sizden soraýarlar näçe prosent çeýbi goýup bilýäňiz ýa goýýarsyňyz diýip şol ýala gedip şol çeýeň aşagyna soraýarlar. Amerikada eger siz şol baran restoranda çeýbi goýmasaňyz, olar pikir etýär ýa biziň bir servisinde halamadylarmy ýa bir zat nahar halamadylarmy şol ýala mukadip pikir etýärler. İlleşlerin hemen şu videomda size Amerikanyň minuslary barada aýtjak zatlaryň hemmeti şular. Eger men bilmeýän minuslarym bar bolsa, ýani Amerikan minuslary bar bolsa, kommentariýalara ýazyň, ýani tetbirler ýazyň, menem bileýin. Hemmeňde köp sag bolun videoma seredeniz üçin. Nesip bolsa geljekde ýene hepde bir video goýaryn diýip umyt etýän, eger işlem köp bolmasa. Hemmeňde köp sag bolun illeşler.